Nahmedu we nusalli ala rasulil kerim. Muhterem musulman doganlarym, Mährem hakynda gürrüň edip barýardyk. Geçenki jelisäň soňunda aýtşym ýalak, haýsy bir adam Mährem aýyň onunjy güni öz oglan-uşagyna edaparak iýdirse, edaparak içdirse, şu fazylet şoň hakynda ulamalar sabyt etdiler ki, Allah teberek we taala şol günüň oglan-uşagyna iýdirmekligiň bereketine Ýyl boýunça giňişlik berjek diýipdir. Näme etjek diýipdir? Ýyl boýunça giňişlik berjek diýipdir. Haýsy bir adam ýagşy niýet bilen şul işi etse, harydyny satyn almalyny şo güne goýup-da, oglan şoňa giňişräk berse, şeýle bir fazylet inşallah taala boljak ýaly. Emma mundan artykmaç öz öýümizde nahar bişirip, onsoň Aşura gün bu gün, Tasuwa gün bu gün, Mäherrem aýyň ony gün bu diýip töwerege iýdirmeklik beýle bir zat şerigatda ýok musulman doganlar. Sen eger iýdirmeli bolsaň, içdirmeli bolsaň, berýän bolsaň ýyly onki aý iýdiriber. Içdiriber, hemsaýalara paýlaber. Munda bir irat ýok. Emma öz ýanymyzdan özümiz Aşura güni, Tasuwa güni sadaka bermeli. O şu sadakada sogap bar diýmeklik musulman dogan, munymyz ýalňyş. Beýle bir zat kitapda gelmepdir. Gynansak-da sen şu günki gün türkmen il arasynda görseň metjit-metjit sadaka berip gezip ýörler, gazan-gazan sadaka berip gezip ýörler musulman dogan. Beýle bir zat ähli sünnet we jematyň tertibinde ýok musulman dogan. Şaýdan biri diýsin-de aga biziň hiç bir niýetimiz-de ýok. Hem injili berjek diýip aýtsyn. Musulman dogan sen ähli sünnet we jemaat boýunça sen ähli sünnet bola-bola ähli sünnetden gaýrylary meňzeşmeklemege ejazaň ýok. Olara görä bolmaklyga ejazaň ýok musulman dogan. Hem şany köwede şu wagt bir jawan oglan gara köýnek geýjek diýýär. Gara julbar geýjek diýýär. Irady barmy? Ýyly oňka irady ýok musulman dogan. Emma şu günlerdeki biz ähli we jemaat boýunça falany ölüpdir ýa ýene bir zat edipdir diýip gara geýmek dogry däl diýip aýtýarsa, sen ýöne hol geýiber hiç irady ýok. Emma falany ölüpdir diýip enem ölüpdir, atam ölüpdir, Resulullah ölüpdir, Hezreti Omar razyýallahu anh şehit bolupdyr diýip de barahym sen gara köýnek geýmekiň dogry däl bolýan bolsa, eýnen şu suratynda Mäherrem aýynda-da Hezreti Huseýn razyýallahu anh şehit bolupdyr diýip gara köýnek gara köýnek geýmek dogry bolmaýar dämi? Sen şaýat ýüregiňde hiç zat bolmasyn, emma ähli sünnetden gaýry meňzeş bolmaklyga maňa saňa ejaza ýok musulman dogan şerigat boýunça. Hom şo taýda wagtyky şeýle bir zada ejaza ýok, seni musulman doganym sadaka bermeklikde-de başga bir başga bir tertiplere biz meňzeş bolmak hakymyz ýok. Eý şo suratda ähli sünnetde sinezeni ýok, zenjirzeni ýok, gamazeni ýok, şoňa meňzeş aňyrdan malahym Sine urup gelýärkäler olaň atynyň aşagyndan geçip bilmeýän oň parsy daňyp ýene bir zat musulman dogan şu zatlar belkol musulman doganlam dogry zat däl şu zatlardan gaty gewrämizi çekmeklik gerek ýani.